Balkan vilayatynyň Balkanawa şäherine hemde bereket etrabynyň gulmaş geňeşliginiň çägindäki galkyn şäherçefinde eni mehri diýen hormatly adamyna nasip bolan binalary ýaşaý jaýlarynyň ähli amatlykları bolan täze öýleriň açarlarynyň gowşulma münasibetli guralan dawara ýokary ruh bilen öwsendi. Halkara Venalar günüň dawarly bellenýän gününi Balkan vilayatynyň merkezi Balkanawa şäherine iksan her biri 40 hojuluk niýetiniň 4 gatly 2 we 3 otogly täze ýaşaý jaýlar açylyp ulanma berildi. Pekin paýhys ummany magtumul Prag ýylynyň mübarek günlerine ulanşa tapşyrylan bu ajaýyp imaratyň şadlyk şowkuny wesenim döwrewap aýdym saatlaryň mukam astyny uludan tutulan açylyş dawarasy ajaýyp pursatlar öýdüni jemledi. Täze ýaşaý jaýlarynyň açylyş dawrasyna çykşadanlar bu ýere ýygnananlary şanly bayramçylyk bilen gyzgyn utdylar. Hemde ähli amatlyklar bolan täze ýaşaý jaýlaryna göçüp gelen bagtyar maşgalalary evi diýarymyzyň ykdysady kuwatynyň hasam artmagynyň hatyrysyny bitirýän tutumly işlerini ul üstünlükler ardy etdiler. Natalşiýaly arkadagy gahrman ferdarymyzyň halkymyzyň münasip ýaşaýyş durmuşyny üpçün etmekde ýygyderli aladylar edýär. Bu durmuş hakykaty berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnuny giň erimlere eýe bolan medeni durmuş makfatly binalaryň depginli guruluşyklaryna da özüniň aýdyň beýany tapýar. Eşretli yaşama üçin ähli döwrewap şertler dürdülen bu amaratyň guruluşyny Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Daň ýagtysy hususy karhanasynyň hünärmenleri öz wagtyny we ýokary hili ýerine ýetirmen köttesinden geldiler. Uludun tutulan toy çäresinde täze binanyň guruluşyny zähmetiň ajaýyp nysbatyny görkezden guruluşçylaryň ençemesine hormat prezidentimiň adynyň sowgatlar goşurly. Hormat prezidentimiň şafer paýyna münasip bolan köp şagaly eniler merdany we agdywer halkymyzyň bagtyarlygynyň hatyrysyny beýik işleri ýetgiderli amala aşyrýan gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman ferdarymyda dünýä nysgalyk işlerini rowaşardy etdiler. Eni mehri diýen hormatly adyň eýleri bolan zinanlaryň öz maşgalalar bilen täze öýlere göçüp gelmekleriň şanyna tutulan dawarlarda döwrewap aýdym saatlar juda belentden ýanglandy. Halkara zinanlar günüň uludan toýlanýan gününi täze öýlerde ýaşamak bagtyna eýe bolan bagtyar maşgalalar özleri barady. Halkymyz hakyna edýän beýmeşür aladylary hemde ajaýyp şafer paý üçin hormatly prezident bize alkyş sözlerini aýtdylar. Bu edilýän şeýle aladylary ýokary zähmet üstünlükler bilen jogap bermek üçin tagalalaryny gaýgyrmajaklyklaryny inandyrdylar. Şeýle joşguly çykyşlaryň dowamy synwat ustadlarynyň belentden ýerine ýetiren döwrewap aýdym saatlaryny utgaşdy. Ol aýdym saatlarda hormatly prezidentimiň köp taraply üstünlükleri, watanymyz hemde eşretli zamanamyz wasp edildi. Soňra dawra gatnaşyjylar il sylaly ýanşulyň ak patasy bilen açylan ýaşaý jaýlarynyň öýlerine aýlanyp, onuň amatlykları hemde eşretli ýaşama üçin dördülen şertler bilen içkin tanışdylar. Täze ýaşaý jaýlarynyň açylyş dawarlary bayramçylyk çäherlerine utgaşyp, Balkan vilayatynyň ähli aýal gyýlarynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnuny, hormatly prezidentimiň hemde gahrman arkadamyzyň alyp barýan döwletli tutumlaryny egsilmez buýsanjynyň we hoşallygynyň aýdyň nyşany urly.